Uğurdan soň süýük hatym nähät dynç bar, ne de ýatym. Gelmedimkä jogap basym, garaşmaly men niçe dar. Neçe wagtdyr bagyrym dilim, görsem seni lal bor dilim. Nädedeňde mudam gülüm, yaraşmaly men niçe dar. Kalkynırdyň göwnümi meň, joş berip sen köňlüme meň, agram salyp kalbyma men, göreşmeli men niçe dar. Adam bak, sen pirmi, sirdirýän maňlay derimi, asadan alyp dememi, gözleşmeli men niçe dar. Sen jemalyň görýän huşda, görüp seni hirgiz düştü, hem de sesin düştü eşde, sözleşmeli men niçe dar. Ediz sen duşupsyň söýge, ýadymy goýsa da görge, batyrsyn berge, giň ol diýber niçe dar. Boşgy Maru Şahu Jahan Gadedi'nin 2022 ýylyň 14-nji ýylyna çykan sanyna çap edildi. Köp sag bolun.